Bärde bir toýda täze aýdym çykardyňyz. Mä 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 mä. Ine ine ine. Ine adamlar. Mä mä. Mä ine. Ine. Bal alýan ýaňy. Ha balmaýyn diýen eken. Balmaýyn iýer-ä, maňa arada biri ýazdy Instagram, Ahmede-de balmaýyn biz ugradýas diýip. Originaldyr egnindäki balmaýyny. Onuň original hemme ýerde-de original bolýar-da. Her kim bir zady berer tapsam, Ýagşa diken zady berer tapsam, Daş getirmedim baryny aýdan tapsam, Özüm bilýän aýdýanam aýtsam. Çagajyklaryň göwnüni alaly. Sebäbi bular aňyrdan gelýärkäm eýýäm eşidip yzymy alýandy çagalar, çagajyklar. Dönder kiminki? Dönder kiminki? Täç daýzaň komandasy taýýarmy? Ýa bular tüweleme. Bir döwür bir gazet bardy, mydam taýýar diýip bilýäňmi? Tüweleme. Sorag şeýle, dünýäde iň süýji dil haýsy dil? Dünýäde iň süýji dil. Ene dil diýýär. Kim diýdi ene dil diýip? Siz diýdiňizmi doganjygym? Siz diýdiňizmi? Ene dilem süýji ýöne ondanam süýji dil bar. Çaga dili, çaga dili, çaga dili. O-da süýji ýöne ondanam süýji, o çereşur süýji o dille. O dili hemmäňiz ylalaşarsyňyz. Dünýäde iň süýji dil haýsy dil? Türk dili diýýärler. Türk dilem, türküň dilem süýji diýýär ýöne olam däl. Türkmen dili diýýäňizmi? Hany kim diýdi? Hany, türkmen dili. Golaýlaýaňyz gelneje, türkmen dilem süýji dil. Ýöne ene dilem däl. Hakyky jogaby özüm aýdaýynmy? Täji daýza aýtjak diýýär, Täji daýza. Dünýäde iň süýji dil, türk dilem däl, arap dilem däl, fransuz dilem däl, hytaý dilem däl, ene dilem däl, çaga dilem däl. Täji daýza aýdýar, dünýäde iň süýji dil. Menä goýnuň dilimikä diýen. Goýnuň dili. Heee, bala ýaly, goýnuň dili. Dogry, adamlar çapak çalalyň. Aý malades. Görýäňmi? Aý owadan näme? Ors bazaryň stolowoýyndan iýip-içip ýören gelneje onuň bilýändir-ä haýsy diliň süýjüligini. Ine. Şeýlelikde Täji daýzaň komandasy 1300 manat baýragyň eýesi boldy. Ýöne gapdalyňyzdaky gelneje jogap bermedi. Täji daýza siz goşuldyňyz. Şoň üçin siziň goşlaryňyz üçin Siziň agzybir stoluňyza diňe adamlar gaýrat ediň dogry düşüniň şu beriljek sowgat diňe şul stola degişlidir. Täç daýza siziň komandaňyza degişli ýagşydan ýadygärlik galsynda siziň aýratyn sowgadyňyz o sowgat bazarda-da alyp bolanok gelneje pula-da duranok ol. Ýörite Täç daýzamyzyň komandasynyň sowgady häzir bagşymyz aýdym aýdýara Şo bagşymyz aýdym aýdanda siz gelnejele onyňyz komandaňyz bolup liboý ýerde durup diňläp bilýäňiz. Nesip etsin. Nesip etse guluna il getirer, sil getirer, ýel getirer diýen. Bir zat sebäp bolmaly-da bir zadyň geljegine. Nesip etmese guluna diýe. Il äkider, sil äkider, ýel äkider diýe. Allajan, her sekuntda ýazýan ähli gowulyklaňa şükürdir jan Allajan. Şükür Allam. Nähili Kerim? Ukusyzlykdan bir. agyr dert ýok diýsem-ä ýalňyşýan, ýöne ukusyzlygam bir agyr dertleriň hatarynda-da. Şo derde öwrenişmek kynmy? Öwrenişmek kyn däl, ýöne soňy gowy däl. Hä, şoň üçin düýn goýdum-a. Dostlar, men-ä gojaldym, weýrana döndüm indi diýen-a. Çala zat bolsa bir nebit durýar, ha? Nerwiň ýanyp durýar, ha? Aýna toý, toýçulyk erne her bir türkmen toýunyň bir öz ruhy bar-da bilýäňmi? Şol azrak zadylar ukudan açaýmaly. Ony biz toýa tarap saýatda rabot. Ine dostlar täze Afro House stilindäki sazymyz taýyn boldy. Bilşiňiz ýaly bütin dünýäde Afro House stili häzir trendde. Bizem şol sebäpli bir gazalçy daýzanyň gazalynyň bölejik ýerini aldyk we bul stile saldyk. Diýseň üýtgeşik zat çykdy. Sag bol oglanlar bu sesi tapmana kömek etdiler. Näme üçin üýtgeşik boldy? Bu sazy üýtgeşik eden bu daýzaň sesi boldy dogrusy. Sebäbi Bu daýzanyň üýtgeşik etnisik sesi bar ekeni. Aslynda bu sesler Afrika ülkelerine gabat gelinýär, ýöne biziň ýurdumyzda-da gowy sesler diýseň köp. Şo seslerden biri hem bu daýzanyň sesi diýip kabul etdik we bu sazymyza ulandyk. Şoň üçin hem Afro House stilindäki sazymyzyň adyna Gazal goýduk. Inşallah göwnüňizden turar diýen umydymyz bar. Gazal atly Afro House stilindäki sazymyz bütin dünýä platformlarynda goýduk, Spotify, Apple Music we beýlekilerinde. Bul saza kömek eden ähli dostlaryma köp sagbolsun aýdýan ilki bilen. Galyberse-de siziňem göwnüňizden turar diýen umydym bar. Eger-de göwnüňize ýarasa paýlaşmany unutmaň, teswirlerde öz pikirleriňizi hökman garaşýas. Häzirlikçe köp sag boluň, diňläň, lezzet alyň. Mähriban dostlar biz ýene BK Media Showda BK Media Showda täzelik gutaranok täzelik üstüne täzelik ine birinji täzelik DJ Tony toýlar üçin täze aparat alypdyr ikinji täzelik Dowik sporda başlady üçünji täzelik Meýlisjan maşyn aldy dört Serdar aga täze sagat aldy Toýlyjanam täze aýdymyny ýazyp otyr tüweleme. Umytjan täze aýdymyny dyndy. Selimjan täzeligiň ýolunda. Musa sen näme diýýäň? Aýam eden näme menem bir zatdy. Ýöne iň esasy täzelik ine Begli twist. Maşynda ýeri ýok bala ha? Täze aýdym näme? Bürgüt. Oglanlar diňläň. Mähriban dostlar täzelikde aýdymymyz çykdy Bürgüt ähli platformada bar. Bizi diňläň gollaň. Bu BK Media Show mähriban dostlar. Näme üçin owadan oglanlar hemişe zanit? Biz şu wagt zaýa. Soň aýdarys.